Açyk gepim eke, bizler şuny halk bolup trebut etmeli. Bizleriň hakkymyzy alyp tutdular. Bizleriň hakkymyz dostoýny ýaşamak. Türkmen däp-dessurlaryna ait bolan nebere bakmak. Meniň atam meniň beçelerime garamasy, ýanynda ösmesi. Neçe günlük bu bu dünýäye geldi o. Allah Neçe razı günlük olsun bu kardeşim. adam. O bir. Ikinjiden, men beçelerimi ýanymda ösdürjek. Menden meniň harakterimi alsyn. Вот так скажем, да? Также любой bir atanyň черты harakteri geçmeli beçeye. Это два. Geçenok da biziňki brato. И самое последнее, да, унижать etmesin öz halkyny bütün dünýäniň öňünde. 2018-de gyzjagazym boldy intek göremok şony. Пожалуйста. Ynanýaňmy şoňa? Alty aý bolýar ejemiň ýogalanyna gidibilmedim. Şoň harçlygyny bermäne ýagdaýym ýok aňarda, şoň üçin gitmedim ynanýaňmy? Allah bağışlasyn kardeşim ne diyecek var. Allah'ım o dünyasını cennet etsin. Ejem öldi hiç 6 aý boldy. Bir zadyny ejemiň topragyna bir gysym gum atybilmedim. Bular näme diýýär agam jan o. Ne demek ey, o, ol iň soňsuz gepimiz. Allah bağışlasyn. Allah Hakykada aýtýan zada-da bar agam sen gelip öküzim bar sygyrym bar diýýäň ýalan söýleýäň 50 ýaşyňdaky adam o sen o. Bokurdagym doly şu wada näme? Vallahi var var kardeşim. Vallahi var yani. Mesela konuma sen gel. Ýok, O gepim ejemiň mezaryna men bir gysym gum atybilmedim. Näme üçin halka masgara bolmaýyn şoň harajadyny bereýin diýip o. Yok vallahi var kardeşim. Üç, 50 ýaşyňdaky iki adam ortak. sen ýalan sözle gowy diýen Yok yok bende yalan yoktur kardeşim. Ya, yani ben sana kardeşim ben sana konum atacağım. İki ortak ikimiz ki var. Agam ýalan sözleseň o dünýäde nemesini özüň berersiň bolýan. Var men patron. Kardeşim o cevabını özüm veriyorum. Mesela tırtırlamıyorum kardeşim. Ay şo sen gepiňden bilmeli le korrupsiýa ýok diýýäň şonuňdan bilmeli ha. Ýa bir göläni alybilýän derejä gelen bolsaň aklyň gowy işlemeli agam ol logika gabat gelenok şu wagt. Ýagşy, aklyň emes. Ýok, Seniň brato, hakyň ýok. Alişer aga. Şu Men adamlaryň düşen hakyny günüme ýok. şul adam düşse de, Tamam men düşen Alişer. günüme şul adam düşse, bular ýaly gürlemez brato. Yok yok gürlemeden ben hiç Erkek sıkıntı gürrüň yok. Al, aýtýar. Alişer sen özel numaran Bir özel numaran var değil mi? Ýekeje çagasy men inanýaňmy? Ýekeje Tamam çagasy. WhatsApp'ta konuşuruz. Ýa, Tamam. dur. Owada Hiç bilýäňmi näme diýýärler? Ha? Owada bir gaýrat ogly gelibilmedi ejesiniň mezaryna diýýärler. O näle gideýin agam? Ne, nasıl varmayacaksın? Gideceksin kardeşim. Näle gideýin? Oň harajadyny kim bersin? Halkyň öňünde kim dursun? Gidip gelmegiň rashody näçe Yok, durýar? doğru doğru o zor. Yine doğumların vardı berden yardımcı 2000 dollar olacaksın, tutýarmy? bulacaksın kardeş. Agam men bar bir ejeň ýeke ogly diýýän sen düşünýäňmi bir zada? Türkmenistana gidip gelmegiň o rashody näçe watandaşlar ýazaýyň da. Yok Muratcan, yeke oğlum lacın yok. Ne edecek onda? Mesela sen beni şu anda tanıyorsun. Mesela bana yardım et diyorsun. Ya plana yardım et diyorsun. Dostun vardır, yarın vardır. Birbirimize yardımcı oluruz. Türkmen biz. Gitsem gelibilem o. Soň näme edeýin? Ine. Ine. Düşündiňizlermi? Ine, iň kätde problem. Ýene user, şuny aýda oturan tip bizlere user. Ine. Sen gelip bilenmiyor. Püf nokta şurada. Gitsem gelibilem o. Kulağını kestiler. Gidip geljek Ne bolsaň gitsin? 1000 bilen 2000 dollara Kaçak, kaçak gittin 5 5 sene gelmiyorsun. Doğru da Alişe. Ay neme üçin kaçak maňa neme üçin bizler dokumentsiz goýup tutdular. Neme üçin bizler kaçak goýup tutdular. Zarubejde. Neme üçin bizlere ye- Türkmenistanda iş berip bilen ýok. Neme üçin bizlere daşary ýurtda ýeňillik döreden ýoklar. Ha? Ras bile oturan iş ýok Türkmenistanda. Adamlar gününü görüp bilen ýoklar. Sen ber şolara ýa iş, ýa şolaryň biletini, ýa pasportyny ýeňilleşdir. Özbegistan ede oturan, Kazakistan ede oturan, sosedlarymyz hemmesi ede oturan. Bizler neme huda uranmy bizler, ha? Awa, awa Biz Hudaý uran sokalanmy bir bizler? Men Hudaý uran agam. Ne doğru. Ya. Yok, Öyle deme. Sana Türkmen prokol olanlarımız balıklı olanlardır. Öyle deme kardeşim. Ya Hudaý uran diýmäň Murat aga sebäbi. Ha. Gelen Ne? gelen Öyle zat deme. Ayıptır, ayıptır ha. Bratanya näle diýmejek? E, düşünükli indi agyr musibat o zat Allah'ın bir Ha. Vay sağ ol. ispitanyesi. Ses gepine sağ ol. Allah razı olsun kardeşim. Murada ol neme ol Murat, nemeden Murat. diýsene. Ol bara mundan öňki biziň biziň ýaşulymyzyň görüşmedik e, iýip içip oturup turşan stoldaky şoduny biz töläp otyryk da şondan ol. Ay atan Biz sağ ol. Bir problema da Ne ýene. ele onu ya. Bizden öňküler görüşmeli, etmeli, etmedi. Stolda iýdiler, içdiler, sesini çykarmadylar, hemme zat gül. sesini çykaryp. Ana şoň şoduny indi biz töleýäs häzirki watandaşlar. Allah razı olsun ha. Düşünýän adam aga. Indi Murat, ey Murat Tutman, user, indi aýtjak gepim, men şu zady özbeçelerime koý içýämes. Ine şu buket problema bara, şuny koýjak emes. Men ogluma aýdaman, kork Allahdan, bulardan Tabii. korkma, bularam seňki tek adam dimen we kullugy hem Allaha et, Bular bular Allanyň kuly dimen. Kula kulluk etmek zapadlo i şirkdir dimen. Ey dogry zady aýtsaňam watan dönügi bolýaňmy? Vatan dönügi hiç haçan olmajaksyň ha. Men biri ýazypdyr Myrat sen de watan dönügi bolýaň diýen. Ýa dogry Ýa, aýtsaň watan dönügi. Naborot, Kaçan watan bolsaň sen de maşenniksiň de. Kaçan bolsaň sen Dur maşenniksiň. dur okamaňlar ýigitler Sadece boş ver. geri Daway şu TKM geldi. Olar Hoş halk geldiler. duşmany bolýar, halkyň derdini agzamaýanlar halk duşmanlary bolýar. Biz diýen sözümiziň yzynda durubilýäs, ýöne bular watan dönükligini özlerini gollamaýan, olaň pikiri bilen pikirlenmeýän, sesini çykarma diýse çykarman oturmaly, gepleme diýse geplemän oturmaly, goşulma Dymýanlar. diýse goşulman. Hawa, Dymýanlar şolaň watan şolaňky ýalylary bolsaň-a watan dönügi däl, şolaňky ýaly bolmadyk hemme kişä-de watan dönügimüşin. Näme tutuş halkyň 5 milliony nägile, nä 5 million dönük bolýar-da siz akja jüýje bolýaňyzmy onda? Obyçny Ya 5 bular million gücü yok. Muňa kara İstanbul adı familiýa boş berseňizlere TKM geldi TKM hoş geldiň. Şu aýdyl oturan zatlara sen kandy karysen. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Nasılsın abi iyi misin? Aleyküm selam. Hamdolsun. E, rahatsız ettim ya çok özür dilerim. Ben tam onun şeyinde konuşacaktım da çıktı galiba. Murat dedi var ya ben Türkmenistan gitsem gelemiyorum falan filan. O kendi probleması yani. O Türkiye'de kaçak kalsa biz ne yapalım? Mesela ben bir ay olmadı Türkmenistan gittim geldim. Sıkıntı yok. O kaçak kalmış ki ben gidemiyorum, gelemiyorum. O senin problemin. Niye kaçak kaldın ki burada? Dokumentin düzel, güzel gibi gidip gel. Nere Öz iň o iň o sorak oldu var. Vallahi gol Boldy sorak boldy berdi. düşünikli user. TKM öz özüňe sorag ber nime üçin kaçak galady adam? Kany Ha. Yani erkekçe jogap berken. Bana, bir dakika tamam ben şu an bu arkadaşı izliyordum da gerçekten özür dilerim yani sizlere şey yapmak istemiyorum ama dayanamadım çünkü ben kaçak kalmadım niye kalmadım kendi jizinim yani kendi şeyim için Mhm. yani mücadele ediyorum kaçak kalmayacaksın her şeyi yapacaksın burada gideceksin Gaçak nereye gaçak nädip galynýar? Şony aýtda indi. Nädeňde Tamam, gaçak kaçak galynýar? abi ben duyarsan konuş yapılması çıkıp gideyim sıkıntı yok Yok buyur buyur. Sen ayt kısa kısa çotku çotku bir de yani binalar var. Buyur. ama Mesela kaçak kalmayacaksın. Ben burada kaçak Kanday. değilim yani. Kanday. Kanday. Ot kanday. Vallahi yemin ediyorum benim oturum izinim var diyorum. Türkmenistan gittim zararımı uzattım Heh, tekrar bana kara geldim diyorum. şu zady koýuňlar. Mende günüm niştek, kalany bilen ne? Ta- Смотри. ya tamam bir bir dakika Kara tamam. TKM. Bir dakika, TKM kara bir meselem dakika sen dur dur Türkmenistan'a ben ben onu demiyorum. Ben başkaları Ne benim hiç diyorsun sen? Sen şunu problem ayda oturup sana. Sen Bir az dakika kaçak tamam. olursan o kaçak kaldı maňa nime? Dogry my? Däme, смотрите, здесь основная проблема hazır giri oturan e, nime dedi то, что его все устраивает. Но э, sen за всех не говори, братан. Суть другая. Sen nime üçin искажать ediyorsan? Ты не имеешь права. Seniň hakyň ýok bir e, Türkmenistany ýagşy demeye, потому что e, yüz miňler, millionlar kynaly oturan, a sen gelip ýagşy. Sen sen de magaziniň bar, sen de niştek, значит, meniň karnym dok, значит, hemmeniňki dok. O bolmy diýe onda ýok. Sen sen bizleriň hakkymyza giropsan.